Salam hemmäňize dostlar, gowy ýagdaýlaryňyzda. Dostlar, bugünkü sapagymyz trading üçin zerur bolan platformalaryň düzülişi, Bybit, Binance, Bitget, MEXC, Wartag we şuňa meňzeş bolan kripto degişli bolan biržalarymyzyň içini nähili düzmeli. Ikinji temamyz gapjykdan gapjyga nähili pul geçirmeli. Indi size ilk önce biržada nähili akkaunt açmaly size, ýagny hesap açmaly. Birinji dostlar, registrasiýa geçýäs. Şu taýda dostlar serediň. Email adresimiz bar, nomer adresimiz bar. Ýagny nomer bilen açyp bilýäs. Biz näme etýäs? Size iň köp maslahatym Email adresini açsaňyz has gowy bolar. Näme üçin diýseňiz siz ýurt değiştirýäňiz ýa başga ýurda gitýäňiz. Şo sebäpli nomerde size soň her gireňizde kod gerek. Ýagny kod alyp bilmeýäňiz. Emailde bolsa alyp bilýäňiz hemişe. Şonuň üçin email saýlamaňyz gerek. Men size nomerde açyk görkezjek. Mende hesaplarym bar. Şo sebäpli size nomerde açyk görkezjek men. Indi serediň, sazda akkaunty basýas. Ondan soň men robot däl diýen, ýagny ondan soň şu taýda bize kod gelýär. Ýagny email adresimize de nomer, aşa nomere de kod gelýär. Iş kodumuza ýazmagymyz gerek. Şu taýda 60 sekund berýär dostlar. 60 sekundyň içinde şu kodumuzy ýazyp girmemiz gerek. Indi seredine uğratdyk. Indi şu taýda biz özümize parol düzetmemiz gerek. Yani parol düzmemiz gerek. Yani bu parolünüzü dostlar hiç kim bilmeli değil. Eğer de başka biri parolünüzü bilse hesabınız ýöreýär. Ne parolümüzü düzdük. Indi ugratýas. Ondan soň wertifikasiýa dostlar. Ne wertifikasiýadan ne elde etýäs? Özümüzün ýurdumyzy seçmeli, ýagny saýlamaly dostlar. Ýurdumyzda da bileňiz Türkmenistany saýlaýas. Türkmenistan hökman gerek dostlar. Böyle sayılı Hı. Türkmenistan. İşte edem dostlar pasport ile sürücü şahitnamamızı saylamamız gerek. Men näme sürücü şahitnamamı saylayan ki garaşýas. Ben de ad familiyamızı yazacağız. Biber'de de şol nomerini yazacağız. Bir devam edeceğiz dostlar. Şimdi Berde dostlar näme? Biz yani pravamızı yani sürücü şahitnamamızı suratını düşürmemiz gerek. Bunun çıkma sebebi hem dostlar kompüterde görkez bilmediğimiz için telefona geçireceğiz. Telefonda görkezeceğiz. Şu an ben telefonda ediyorsun şunu. Sizde de kompüterde etken bolsanız telefonda hökman geçäýmeli. Yani telefonda görkezmeniz gerek. Şimdi ben şu surat alıp Dedim işte uğrattım hazır. Ondan sonra dostlar yüzünüz gele, yüzünüzü görkezmeli. Yani özü her hili yaz ya yüzünüzü sağa edin, çepe edin, yukarı edin deyip yüzünüzü görkezýär size. Demek yüzümden hem geçtim. Şu analiz etdi. Yani men şol prawadak olan men mi, men dälmi? Mesela berden geçtik. Hı. Vertifikatörümüz geçti dostlar. Indi bize wagt berýär. Normalde dostlar bizim 24 saatlik wagt berýär bize ve 24 saatdan soň bize jogaby gelýär. Yani diýýär ki siziň dokumentinizde şu taýynda ýalňyş bar ýa suraty ýakyndan boldy, uzakdan boldy diýip biziň ugratýar soobşeniýe bilen. Indi dostlar bizim akkauntumyz taýyn boldy. Ondan soň indi serediň. Ne biz akkauntumyzy açdyk ine boldy. Biziň indi berde bezopasny yani bizim goramaly zatlarymyz. Aýtma yani elektrony poçtaňyza goýup bilýäňiz. Ondan soň berde ýene de bir sany elektrony poçtaňyz ili 100 Google vertifikasiýaňyzy goýmaňyz gerek. Yani pul ugratýaňyz, pul salýaňyz şonda Google vertifikasiýaňyzy hökman ýagdaýda gerek dostlar. Şunu goşýaňyz. Ondan soň uzun bizim akkauntumyz berde çykdy. Uzun berde işläp başlaýdy. Uzun berde pul ýükläp, pul salyp işläp bilýäs. Indi buna düşünükli. Indi dostlar, indi näle gapçykdan gapçyga näle pul geçirmeli dostlar. Önemli çünkü geçecek size hazır. Ne Bybit'e geçeceğiz dostlar. Seyredin. Şu taýda benim akkauntum bolany üçin men şu taýda size görkezeýin. Seyredin dostlar. Bärde indi Bybit'imize girdik. Indi biz şu taýda Vnesti Vest yani biz pul uğradyp bilýäs, pul ýükledip bilýäs. Indi siz pul uğratmak yani birinci pul almaktan düşündüreýin. Siz pul almak isleýäňiz orada mi? Men size pul uğratmak isteyen. Men size diýen ki maňa TRC 20 uğrat diýen yani 100 yani kripto içinde 100 dolara işleýäs dostlar. 100 bilen işleýäs. Men diýen ki size sen maňa 100 uğrat yani TRC 20 uğrat diýen. Ondan soň siz şu taya geçeceğiniz yani görkezme şu taya yani Vinesti. Şu Vinesti'ye geçeceğiniz Vinesti'ye geçeceğiniz Vinesti'de yani pul almak yani Vinesti'ye geçeceğiniz şu tayda size çıkıyor şu tayda moneta sayla diye. Yüzdüsünü saylayanız şu tayda. Ondan soň ne şu tayda senin TRC 20, Tron, Ethereum, Arbitrum, ya Solana, BEP20 ne hemme coin'ların hemme coin'ların adres kaşlogu bar. Biz näme etdik? Men size TRC 20 uğrat diýen, Tron uğrat diýen. Siz şunu saylaýaňyz. TR'den sayladyňyz. Ondan soň sizin şöyle adres kaşloğunuz gelýär. Siz adres kaşloğunuzu şu taýdan kopýalaýaňyz. Yani üstüne bastınız, kopýaladyňyz. Şu taýda QR kodu bar. QR kodundan näme etýäňiz dostlar? Hani birine uğratmak yani uğratýaňyz siz hökman ýagdaýda şunu de uğratmanız gerek. Yani adam birden şu taýdan yanlışması mümkün yazan wagty. Ondan sonra muňa QR kodunu uğratsanız has kolay bolýar. Yani has aňsat bilen uğratyp bilýäs. Indi seredin. Ondan soň uğradan wagtyňyza şu bir harpyny alyp yani bir harpyny almayın uğratsanız uzun pulunuz size gelen o hiç hili. Direkt ya da gitýändir. Blockchain'imize gitýändir dostlar. Ondan soň buna düşündünüz. Hazır indi pulu uğratmasını görkezecek. Indi seredin. Indi uğrat yaz. Men size pul uğratmak isteyen. Indi men diýen ki size. Terejirmeni ugrat diýen. Dogrudan terejirmeni ugrat diýen. Siz gelýäňiz şu taýda ýüzüsini saýlaýaňyz. Ondan soň adres kaşlok, ýagny adres kaşlogymyzy adres kaşlogymyzy geçe ýüzüsi saýlaýas. Şu taýdan adres kaşlok. Ne şu taýda serediň ya. Terejirmeniki basdyk şu taýa. Ne özi göni terejirme çykarýar. Ondan soň näçe pul ugratmak isleýäňiz? Meselem diýelim ki 10 dollar mı 20 dollar mı 100 dollar mı berde summa özüňiz saýlaýaňyz summaňyzy näçe summaňyz bar bolsa e şoňa ýazyp diýelim 221 dollar diýelim saýlaýaňyz e, ugratýaňyz. Yani bizim günlük limitimiz yani ugratma limitimiz 1 milyon dollar dostlar. 1 milyon 100 üçi ugradyp bilýäs. Ondan yok ugradyp bilemizok. Şey edip bastıktan sonra bizim emailimize kod gelýär. Yani görkezişme ýaly verifikasiýadan geçen soň Google verifikasiýadan geçen soň ýaňky kodlary soraýar telefonunuzda ya kompýuteriňizde tapawut ýok. Iş onu ýazyp geçeceğiz. Ondan soň TradingView näme dostlar? TradingView kripto birjalarymyzda analiz etmemiz üçin gerek dostlar. Yani näle analiz etýäs bärde? Diňe kripto däl, bunun içinde dostlar Forex hem edip bilýäs, yani altın howsa, yani altın e, aksiýalarda mesela diyelim ki Apple ne Apple'ınki var, üstad Apple Apple'ınkini edip bilýäs, yani aksiýalarda hem edip bilýäs. Diňe kripto hemmesine däl. Hemmesini analiz edip işläp bilýäs bärde dostlar. Yani bize az gerekli kripto doğru değil mi? Yani Bitcoin. Bitcoin saylayaz dostlar. Seredin. Indi bärde bit içine näle işlemeli? Şurada da görüyorsunuz adınız bizim ulanylýan serişdelerimiz dostlar. Bärde yani trendline çizgimiz. Yani trendline çizgimiz. Trendline çizgisi näme dostlar? Bizim baha ölçeme üçün gerek serişdemiz bu. Yani bunda özümüzün yani näle beýleki sapaklarymyzda nesip bolsa size gowy analiz etmeli öwretýäs. Bärde mesela ölçeş bahalar nire gitti aşağı gitti yani ya bahası nirede duruşu var görüyorsunuz mi? Şu an ulanylýan serişdemiz bular dostlar. Ondan soň bärde bu ne çizgi üçün çizýäňiz mesela şu taýdan ýokary aşağı gitti ýokary gitti diýýäňiz çizip ulanyp bilýäňiz. Bu lenka dostlar. Lenkada näme? Baha ölçep bilýäňiz. Yani diyelim ki şu taýdan yukarı çekeceğiz. Yani yukarı çekeceğiz. Doğru değil mi? Yok yaşıl çizikte. Şu aralığı dostlar 5.64 götürüm yukarı gidiptir. Bunu görüp bilýäs. Neçe prosent yani neçe götürüm yukarı gidip bilen görüp bilýäs. Indi bu lenkadan aşağı çekeceğiz. Seredin yani kızıldan. Aşağı çekeceğiz şu tarafa kadar. 3.54 götürüm aşağı gidiptir bu. Yani bunun etmeli işi berde bakalım günde neçe prosent yukarı gidiptir, neçe götürüm aşağı yukarı gidiptir, aşağı şolar dostlar. Indi seredin. Ondan sonra berde ne Fibonacci var. Ne ne işleme Fibonacci. Bu sapaklarımızda aydıp geçeceğiz emmesine. Ondan sonra indikatörler neyle saylamalı olsa yukarıda seredin şu tayda indikatörler saylap bilýäs. Mesela RSI indikatörü. Hı. Şurada da ol indikatörler çıkıyor. Bize indikatörün şu gerek. Zaten indikatör çıktı. Gördünüz mü? Bu indikatörler näme? Bu aşağıya yukarı gidip baranlarını görkezýär bize. Ondan sonra berde wagtlarymyz bar. Seredin. 1 sekund, 5 sekund, 10 sekund, 15 sekund, 30 sekund, 45 sekund. 1 minut şuna git ya. Bizim England işlemeli saatlarımız. 5 minutlyk, 15 minutlyk, i 1 sagat, 4 sagat i günlük, bir günlük. Ondan soňam şoda işleýäs biz. Indikatorlar gördüňiz. Indikatorlar şu taýy ýokardan basýaňyz, serediň kompýuterlerde, ýokarda, telefonlarda aşakda bolýar dostlar. E, haýsy indikatory bilýän bolsaňyz, indikatorlaryň adyny ýazýaňyz, çykýar şu taýda. Ondan soň ýöne size maslahatym kän indikator bilen işlemejek boluň. Indikatorlaryň köpüsi ýalňyş görkezýär dostlar. Diňe RSI-larymyz gowy görkezýär biziň RSI-larymyz dostlar. Ýokary aşağı gidip barýan gowy görkezýär. Başga beýlekileri men size maslahat beremok. Hiç taýda öçürip bilýän indikatorlaryňyzy. Indi CoinGlass näme dostlar? CoinGlass'da dostlar köp adamlar düşünýär ki men analiz etdim indi girip çykýan. Ýöne ýok. Aslynda CoinGlass'da dostlar serediň bärde şol girýän mesela Bitcoin'e girýäs oradan Bitcoin'e girýäs. Bitcoin'e girmemi giremiz üçin şu taýda kim näçe long açypdyr yani 100x bilen serediň. Kim näçe short açypdyr bula görkezýär bize. Yani bärde kitleriň işini görkezýär bize dostlar. Kitler long açypdyrmy, short açypdyrmy şolany görüp bilýäs. Ondan soň serediň. Görýäňizmi näli bu bugün kartalar gitdi dostlar. Iň glawny gerekli zadymyz bärde dostlar serediň. Bu näme dostlar? Bu bärde şol Bitcoin'iň mesela 109 bin dolarda serediň 109 bin dolarda şu taýda ne 109 bin 268'de 47 milyon yani pul ýatyr şu taýda. Yani aşakda 107 milyon pul ýatyr. Yani aynı ikisinde hem aynı baha. 47 88 milyon berden 47 88 milyon pul ýatyr. Biz näme etýäs? Näle hereket etýäs berde? Indi haýsynda köp sary çyzgysy kän bolsa, şoňa köp hereket etýändir. Ýöne ikisinde şu wagt aşakdan bar. Ýokarda serin saatlar bar. Bize haýsy saat ulanjak bolsa şoňa görüp işläp bilýäs dostlar. Meselem, diýelim ki men hazır 12 saatlykda işleyecek. 12 saatlygyny men görýän. Siz hazır 12 saatlykdan görüp ya 24 saatlykdan görüp 12 saatlykda işlemäň. Ya ýalňyşýaňyz. Düşündiňizmi? Şonuň üçin saadyňyza girjek saadyňyza şolary hökman görüň dostlar. Bärde ujum ikinji model. Ikinji modelinde has kendi ýokardaky pullanam görkezýär şu wagt 117 bin dolarda 260k yani 260 pul ýatyr ýokarda. 117 bin dolarda. Yani üçüncü model. Yani öz modellerine göre pul ýatdy. Serediň ýokarda ujum näçe müň pulla ýatyryn gör, ýene görüp bilýäs bärde. 115 bin dolarda. Aşakda ujum 95 diýe. 125 görýäňizmi? 125'e kadar çykypdyr. Entek pul ýatyrylmandyr bärde. Bular şu üçin gerek dostlar. Indi serediň. Beýleki birjalarymyz. Indi Coin Market Cap näme? Dostlar bu Coin Market Cap'da biz coinlarımızı analiz edeceğiz. Yani bunun içinde näçe milyon pul ýatyr, arkasında kim duruyor bunun? Diyelim ki Bitcoin alýas. Serediň. Ne Bitcoin'da? Şu tane görüyorsunuz mu? Hı. Volume. Yani bu yerde hazır. 24 saatin içinde dostlar 33 milyar pul aýlanyp dur şu ayda. 24 saatin içinde seyredin 24 saatin içinde 33 milyar pul aýlanypdyr. Maksimum toplamda 21 milyon Bitcoin'imiz vardı orada. 21 milyon Bitcoin'imiz var. Marketin içinde dolaşan yani marketin içinde aylanan Bitcoin'larımız 19 milyon 885 yani 225 Bitcoin'imiz adamların elinde. Yani diýmek Bitcoin'imiz az kaldı. Bu diýmek Bitcoin hem yukarı uçma sebebi. Komple şu Bitcoin'iň içindäki ýagny market cap'yndaky puly 2.13 trillion dollar Bitcoin'iň içinde bar dostlar. Yani market cap'ın içinde 2 2.13 trillion dollar içinde market cap'ın içinde pul bar. Ondan soň aşaga serediň. Bärde ujum dostlar sag tarafynda habarlar yani adamlaryň köpüsi analiz etýär berden ugratýar. Meselem siz analiz edip ugradyp bilýäňiz bärde şeýle gidip bilýär diýip. Ondan soň köpüsi özüniň düşünjelerini ýazýar bärde Bitcoin'de görşüňiz ýaly. İyi şeýle. Bärde de serediň bärde näme bolýar? Ine Binance, Bybit hemmesinde baha biraz değişendir. Olaryň market cap'ında näler? Her kaýsynyň özüniň birjalarynda baha biraz değişýär. Yani serediň şu taýda göreli. Yani Binance'da 117.453. Yani USDT'de. Şimdi Bybit bu hem aynı baha. Yani Bitget'te 460 berde. Max'te 465. Geto'da 462. ETX'te 458. Görýäňiz bahalar üýtgeýändir. Şonuň üçin eğer işleýän birjaňyzyň içinde bahalaryny hökman görüň. Ondan soň muňa da düşünikli. Indi kripto bubbles näme? Kripto bubbles dostlar, meselem siz futures etmek isleýäňiz, coin'iň adyny bileňiz yok siz orada mi? Duştaýda coin'i saýlaýaňyz, serediň. Meselem diýelik Aval. Doğru değil mi? Aval. Şu Aval nämede bar? Max'da var, Bybit'te var, Getia'da var, BingX'de var. Düşündünüz Siz şu taýda birini saýlaýaňyz, haýsynda bar bolsa, haýsy birja sizde bar bolsa içine girýäňiz, girip futures etýäňiz. Ondan soň kripto rank näme? Serediň. Kripto rank berde ýene de spotda köplenç ulanýas bu zady. Yani näle coin almaly diýip düşünýäňiz de doğru değil mi? Näle coin almaly biz? Şu coin näle göterilýär? Şu tarafa gelýäňiz coin'de toplardaki coin'lerden seretýäňiz. Mesela ýyllyk coin'ler uratýaňyz siz de orada. Mesela 10 hesap puluňyzy gatlamak isleýäňiz. Siz şu taýda gelýäňiz haýsy coin bolsa ýazýaňyz. Diyelim ki şu taya hazır ZK 103 yazacağız. Hı. ZK 102. Indi seredin. Birinci seretmez adımız dostlar. Coin Market Cap'ı. Doğru değil mi? Coin Market Cap'ı. Az Coin Market Cap'ında dostlar 337 bin nokta 51 milyon pul Coin Market Cap'ında var. Ondan sonra bu seretmez adımıza haýsy kitler yani investorlar muňa ýatyrym edipdir. Yani pul ýatyrypdyrlar. Haýsy investorlar ýatyrypdyr görüp bileriz. Andreessen Horowitz bilýäňiz. Bu gaty güçlü bir investor adam bu. Yani şunun alan coin'i bar bolsa siz hökman almanız gerek. Yani bu adamın her bir coin'e pul yatırım eden ok. Yani yatıran adam bilýäňiz. Ondan soň ne investorlar 180 investorlar yatırım edipdir berde. Yani bu diýmek dostlar coin'imiz uç ve uç ya. Ondan sonra investor'ın mesela şu investor'ı sayladığınızda gördüğü içini görýäňiz bu haýsy coin'lar coin'lar yatırıp ondan görüp bilýäris dostlar. Seredin. Berde ne yatır görkezýär berde haýsy zatlar yatyrym edip. Diňe bu kripto ýatyran ok, başga zatlaram ýatyrýar mesela. Mesela ýatyran coin'lardan seredin. Ya World var, Ketine Labs diye, Midden. Yani kendi coin'lara yatırım edipdir bu dostlar. Sizden şu içinde birini saylap Ýatyrym edip bilýäňiz dostlar. Ondan soň beýleki seretmeli zadymyz dostlar bu näme? Bu ýani açgözlük we korkuluk. Ýani siz yani gorkýaňyz-a ya FOMO zatlar sapaklarda nesip bolsa düşündirip geçjek beýleki sapaklarda. Häzir bu baha ýüksekde ýani adamlar FOMO-da hazır. Köp adamlar bahany alýar hazır, e, baha uçup barýar diýip alýar. Ondan soň birden bu aşağı gitdi adamlar soň gorkup satýarlar. Aý men diýe gymmat aldym satdym diýe ýani baham gitdi meň pulum gitdi diýe spotda. Ýöne ýok on ýaly däl. Siziň iň almaly ýeriňiz bärde şu gyzyl ýerler 15 bolýar şda 15 bolan wagty nolem gelip bilýär. Şo wagty siz gorkmaň. Naobort gorkmaň alyň spotda koýun alyň. Näme üçin diýseňiz, az şu taýa gelýär, siz şu taýyna baha ýükselip, ýani baha ýokary gidip barýar diýýäňizde alýaňyz şu taýda birden bu aşağı gitýär, boldy ondan soň siz garaşýaňyz haçan şu baha gelerken diýip. Şonuň üçin şuňa köp gowy serediň. Şu taýa gelen wagty siz spotda alyp goýuň hökman. Düşündiňizmi? Indi muňa da düşündiňiz. Diýişim ýaly şu Bitcoin'de meselem Bitcoin'e hem girip görkezeýin size. Bitcoin ýazaly. Bende de grafiki dostlar bilýäňiz. Bende ýyllyk zatlary 2011 ýylda ne haýsy aýynda plus minusy şolan görkezýär. Bende habarlary bar dostlar. Bärde haýsy birjalarda bahalandy bar. Yani hemmesinde görkezýändir. Indi Wartaga. Bir minut. Serediň Wartaga näle açylýar dostlar? Wartagada dostlar birinji şuraya Google'a geçeceğiz. Yani bu kompýuterde işleýän dostlar Wartaga. Yani bu Wartaganyň sebäbi stakan. Yani stakan diýmek e, coin'imizin obýomdaki pullaryny görüp bilýäs. Ya Wartaga terminala ýazýaňyz. Şurada çykýan birinji çykýandyr. Üstünden basýas. E şunu dostlar skaçat etýäs. Yani ýükleýäs kompýuterimize. Ondan soň şeýle çykýandyr. Şeýle çykandan soň dostlar e, Nastroyka geçeceğiz dostlar. Yani ayarlar bölümüne geçeceğiz. İlk podключение. Podключениeden добавить podключение. Добавить podключениeden dostlar näme etýär? Şu da Bitget, OKX, Gate.io, Bybit, Binance şulardan birini saýlaýas. Haýsy bolsa. E, saylan soň bize IP klýuju gerek. Şu Bybit'in meselem IP klýuju gerek bize. Bu ne edip almaly IP klýujuny? Seredin. Dostlar IP klýujuny ne Bybit'e geçeceğiz. E şurada IP var. Görüyorsunuz Şu IP'ni saylayaz. E şurada Создать новый ключ. Yani şuraya basıp birinciye girýändiris. E şurada doldurmaly. Seredin şurada transaksiýa diýär. Şunu saylayaz. Ondan soň bärde adyňyzy ýazmaly. Mesela Umar diýip ýazýan men. Ondan soň e şuraya goýup çykýas. Görýäňizmi? Hemmesine goýup çykýaňyz. Ondan soň отправить basýaňyz. Size kod gelýär bärde. Yani Google verifikasyonda kod gelýär. Koduňyzy ýazyp size soň klýuç berýär. Şeýle klýuç berýär. Bir minut. Meselede şeýle klýuç berýär size. Şeýle kod berýär dostlar. Şu koduňyzy alyp şu ýazýaňyz, iki sany kod berýär. Iki sany koduňyzy şu ýazýaňyz. Ondan soň şu podключение basýaňyz. Şeýle ýaşyl ýanýar. Ondan soň şu ekranyňyz gap-garaňky bolýar. E şu taýda seredin stakan. Stakany şeýdip üstünden basýas. Seredin üstünden basyp basýas. Stakan üstünden şeýdip basýas. Seredin. Aslında bu tarafa geçirmemiz gerek. Yine şeýdip basýas, şeýle çykýar. Gördüňiz? Ondan soň grafik gerek mi? Grafiğe şu taýına basýas. Seredin yine grafiğe alyp şu taýına geçeceğiz. Yani grafiğimiz çıktı. Gördünüz mü? Ondan soň haýsy coin gerek bolsa işte ýazyp bunu işläp bilýäňiz. Eger de ýerde düşünmeseňiz bizim Great University sahypamyzdan ýazýaňyz, şo taýda size biz kömek edip bilýäris ýene de size.